Mary vilayetinde büdjet işgärleri mecburi paýta ýygymyna ýatymlyk uğradylyp başlandy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 24 awgustda Bayramaly şäherinden habar berdi. Mary vilayetiniň ähli büdjet edaralary paýta ýygymyna işgärleri diňe günündälde ýatymlaýyn hem uğradyp başladylar. Her edara her gün adyndan 7 adamy günün 15-20 adamy ýatymlaýyn paýta meýdanlaryna uğradýar diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Büdjet işgärleriniň onlarçasy bilen söhbetdeş bolan habarçynyň tasdiklamagyna görä, bu mejburi çäre döwlet edara kärhanalarynyň ählisiniň şol sanda Bayramaly etrafyndaky geolog gazu awtarş edarasynyň we owa hojalyk edaralarynyň işgärleri gatnaşmaly edildi. Paýta ýygyp bilmejek ýa-da paýta meýdanlaryna ýatymlyk gitmek islemeýän büdjet işgärlerinden öňki ýyllarda bolşýaly ýerine adam tutmak ýa-da pul bermek talap edilýär. Hemişeki ýaly işgärler özleri gitmese onda olar özlerine derek 10-15 günlük adam tapmaly. Olar deregine adam uğratjak bolsa her ay adyndan 300-400 manat möçürde çykda etmeli bolýarlar. Sebäbi günün gidýän işgärlere 30 manat bermeli ýatymlaýyn gidýänleriň tölegi hasda gymmat diýip habarçy aýtdy. Büdjet işgärleri paýta ýygymynyň adyndan 4 aýa çekýändigini aýdyp, ýylyň ahirine çenli aýlyklaryndan her ay adyndan 300 manady paýta ýygymyna geçirmeli boljakdyklaryny we munyň hojalyklaryna hasda agram saljakdygyny belleýärler. Bellep geçsek Türkmenistan şol sanda Mary vilayeti paýta ýygymyna resmi derejede entek girişmedi. Anny güni 21 awgustda geçirilen hökümet maslahatynda prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow paýta ýygymy mögsümine taýýarlyk görmek bilen baglanyşykly guramaçylyk meselelerini berk gözegçilikde saklamak we bu işleri bellenen möhletde geçirmegiň wajypdygyny ňytady. Muňa garamazdan geçen hepde Azatlyň Mary we Lewap vilayetleriniň habarçylary döwlet edara kärhanalarynyň işgärleriniň mejburi paýta ýygymyna eýýäm çekilip başlanandygyny habar berdiler. 17 awgustda Azatlyň Marydaky habarçylarynyň biri hassahanalardan, vilayetiň çaphanasyndan, kommunal edaralardan we beýleki döwlet edaralaryndan günde 5 adamyň paýta ýygymyna gitmeli edilendigini aýtdy. Mundan bir gün soň Azatlyň Lewapdaky habarçysy hem Darganatyly, Faraply, Çärjewli büdjet işgärleriniň hojamad etrawynyň Beşir, Suhru, Babadayhan, Dayhan birleşikleriniň paýta meýdanlaryna ýatymlyk uğradylyp başlanandygyny habar berdi. Büdjet işgärleri paýta ýygmagy birinji günden bäri uğradylýar. Emma biziň adyny aldan owalarymyzda ýygymçy bolup gelen adamlar üçin ýuwunmak, arasaçylyk, şahsy gigiyenany saklamak mümkinçilikleri, çaýnahar edilmek üçin ýeterlik şert ýok diýip Lewaply habarçy aýdypdy. Şu ýyl paýta hasyly boýunça döwlet plan borçnamasy 1.200.000 tonna çykaryldy. Geçen ýyl ýurt boýunça 550.000 hektar meýdandan 1.050.000 tonnadan gowrak paýta hasylynyň ýygnalandygy habar verildi. Halkara hukuk toparlary şol sanda Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti Türkmenistanyň paýta önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanmagyny ýyllar boýy tanqid edip gelýär.